Esselamu Aleyküm aziz izleyiciler. Esselamu Aleyküm Aydın. Aleyküm selam kimine? Vatandaşlar selam. O aydı ver kimine? Aydın bugün yine bizim nememizde, raspisaniyamızda degradasiya var da neme var. Degradasiya olan cemiyeti halas ederiz deyip bu tayı yazdık yöne. Tayda yazılışı yalak ansat iştel bu aslında. Birinci degradasiya olan cemiyeti halas etmek için ne için oldu degradasiya, ne edip oldu? Ne derecede degradasiya bolup dur şu an. Şu sorulara cevap verip geçmeli. Ondan sonra ne edip halas edileceğini aydıp bilirse yani bir zatlar aydıp bolar yani in berkisi. Şon yal bir neme var. Indi Türkmen cemiyetinin tutuşlayın yani bir degradasiya bolanlığı görünüp dur da açık yani bu yönekey o dayhandan tut o muallimle çelli ya da yurdun daşında o bilim alyan bölüğüne çelli degradasiyanın nemelerini görüp bolya alamatlarını onun bilen o gürleşende yani hakiki iş mesele var adı gürleşende yüze çıkıyor bu şu degradasiya bolanlığı. O yani ne edip yine şu nemeye geldi. Yurdun daşında yukarı bilim alyanlarda da görüp bolya da aydın. Onu senem gördüm o iyi verilen mailler var yine yürüyte fikrini düşüncesine yazıp uğra diyorlar. Okuyan ya da okutaran ildeşlerimiz. Aydın bilen o okap o kavirine gülyaz kavirine o Ağlayaz. Ağlayas hakikaten ağlanacak derecede nemeler var, düşünceler, fikirler var. Tutarsızlıklar var da gepin kıskası bu işin içinde. O ne edip şu yağdaya gelip bildi. Ama yine son yenen bir soru var. Aydın. O Niyazi filan o Berdi Muhammedov o degradasiya olan cemiyetin bir neticesi mi? Ya da olur cemiyeti degradasiya etti mi? Diyen sorular hem sorabilirsiniz bu tayda. Şonun yal bir nemeden bir giriş edeli. Sonra yavaş yavaş kızıklı yine aytacak meselelerimize varıp yeteli. Aydın sen o nemedip başlasan yine nereden başlan bolup biler bu cemiyet degradasiyasına? Degradasiya bolan okti ve onu hiç kim aydıp bilmiyor bu saatten sonra sebebi. Təze zatlar orta attıkça o hem demedi ya da özün belli diye has beter belli diye yani cemiyet şu an degradasiya bolandığını her adımda suud edip biliyor. Onun kimine yankı degradasyon indi soğutnamalarını getireli. Soğutnamalar nerede var? Yine yöneke bir zat hazırına vaqtta bir 40 yıl öne gitsek başlan iyice gitsek 40 yıl ve şol dövrdeki 20-25 yaşındaki ya da 10-15 yaşındakilerin hatta çağaların düşüncelerini al ve şu günkü çağalar bilen ve yankı yetkinecekler bilen şolun düşüncelerini deneştiren vaatın neme görüp bilyen. Yani bu yöne kıyzat. Önkü öyümüzdeki yankı en atalarımızdan sonra görün belki şol dövrlerde vardır. Yankı boşku yazıyanım vardır. İçinde yaşların ondan sonra injiner olmak arzu edeni vardır. Şonun üstünde işlep okayanı vardır. O dövrler elbette yankı filosofiyalı nemelerken yoktu. Yöne ve dine nemede ken yoktu o zatlar qadağandı. Yöne şol takip bilimler değil yani fizika, kimya var, matematika var. Ne şu taraflarda ya da kosmonavt olma arzu eden yaşlar az değildi. Ve hakikatten olar köp zady düşünýär, bilýär, näme nädip edilýänligini en azından yankı tekniski nämesi vardı. Fundament vardı şolarda. Ýöne şu günkü näme isleýär ýaşlar. Öňe näme diýär, men ulalan soň ne doktor boljak. Men ulalan soň polisiýa boljak. O döwür milisiýa diýilýär. Şoň ýaly bir arzular we şoň uğrunda işleýän ýaşlar, adamlar görüp bolýar. Öňkü döwürde.
Häzir ýöne zat öz ýakynlaryňyzdan soraň. Näme etjegine okup torýan näme etjek diýip sorak gürüň. Daşary ýurda gitjek diýerler. Elbetde ol daşary ýurda işlemene gitjekler bar, biram okajak diýerler. Näme okajak diýsen, universitet diýip aýdar. Yani üniversitede okap bolmaýar. Üniversitet başka bir zat. Okajak, o näme okajak? Yani biyologiýa okajakmy ýa-da başka şoňa meňzeş bir zatlarmy, tarih okajakmy? Şol zady hiç kim aýdyp bilmeýär şu gün. Täze bilen oklar. Şu derece biz aşağı kaçıptırız. Yani bu katı ervet zattır. Hiçbir yerde yönök bir nämeler vardır. Bolýa Türkmenistan'da diktatura var. Bolýa yani hiç kim hiç gili pikirini aýdyp bilen ok ýene şoň ýaly nämeler vardır. Ýöne owalarda bir problemalar vardır. Musur dökýän ýerin. Şonu çözüp bilen oklar adamlar. Bu bir hakykatdyr. Çözüp bilemiz ok biz şonu musuru. Ol diktatörün işi o, sen musurunu näle arassalaýanyň hakynda. Ýa-da olam gaýtyn näme bolar? Gowy bolar oňa sen öz musuruny arassalap bilseň. Ýöne biz şonu arassalap bilemiz ok. Kanalizasiýamyz ýok. Tualetleriň ýagdaýyny görkezdik. Öň şoň ýalydymy? Ondan 40 ýyl ýa-da 25 ýyl öňe gidende şoň ýalydymy Türkmenistanyň içi? Ýok, oň ýaly gitgide beterleşik gidýär. Aslında tersine olmaly şu zatlar. Has gowusundan gowusy gelmeli, ýöne tersine gidýändir. Degradasiýa manysam şolda, beterleşmek. Degradasiýa manysam näme? Beterinden beteri olmaly bir zadyň. Kemine ýene bir zat degradasiýaň soğutmamasy eger pulu baýlyk diýip hasaplayan olsaň jahilsiň diýmekdir. Onu men näme şoň ýaly pikir edýär diýip näme etmem, ol hakyky suwd edilen zat we köp ýerde görkezilen zat. Eger bir adamy pul bilen satyn alınıp bolýan bolsa, bizde bir adamy däl, islendik bir adamy pul bilen satyn alyp bolýar. Islendik adamy. Onu görüp öğretine, şu gün günem görüyor. Şu an olan cavan bolýarlar, ýöne köpçülükde degradasiýa olan bir cemiyeti ulanmak ansady iş däldir. Sebäbi birinciden aýdan zadyny ýanky düşündirip bolan ok, düşünen oklar, nämedigini bilen oklar. Ýöne kişini ulanmak ansatdyr, kişileri ulanmak ansatdyr. Sebäbi pul meselesinde pula baýlyk diýip pikir edýärler. Pul verecek diýsen, islendik işiňi etdirip bolýar. Ýa izni pikir eden ok. Yani pul verip adam öldürdük bilýän bir ýerine. Ýöne adam öldüren o adam özü şu adam öldüren ýerinden uzakda bolmaly, bilmeli däl şonu adam öldürýänligini bilmenen bilýär. Ýöne edip bolýar. Ine ýöne bir zat aýdyn. Adamlar öz öýüne, ýaşaýan ýerine bomba vurdurýarlar kenine. Ve pul verip vurdurýarlar. Pulny berýän, bombany gelýär gurup gidýär ýanky biri usta. Ama yarlıya adam ölüyor. O zat bir ikidel ken oldu Türkmenistan'ın içinde. Boylar meselesi mi? O näme var? Öýü ısıtma üçin bir nämesi var. Sisteme urýarlar. Da boylara meňzeş bir sistem onda. Awa ine banýasyna, ýenesine gurdurýarlar. Ama gurdurulan zat şu zat var kimine. Davleniýany ölçep ve davleniýa näme edilenden soň bir klapyn ýok. Şu taýda çykarýaly davleniýanyň artykmajyny çykararýaly klapyn ýok. Ýöne suwda da şu zat suwda däl islendik bir nämede, ýani atymyň bolan hemme zatda atym bardyr. Temperatura beren atym islendik bir cisime şo näme diýär, atymlaryň arasy açylýandyr. Ýani atymyň güýji şo taýdan gelýär. Atım bombasam şoň netijesinde atım bombasy diýilýär, ýani atymlaryň güýji var o taýda. Atymyň güýjüni saklap biljek güýç ýokdur. Hiçbir güýç saklap bilmeýär. Ol ýani gurulan atı demirin galyň bolsa saklaýar diýerler. Ýalňyş zat o gaýtym rezinaýalyk bir zat bolsa saklap bilýär onu. Sebäbi maýşgaklyk bar. Ýöne sen demirde näçe galyň etseň bombaň güýji şonça güýçli bolýandyr. Aýdaly 100 litr suwu 10 gatly binaň aşagyna deň derejede suw döküp soňra şo suwu gyzdyrsaň bina birazjyk ýokary galýandyr. Şol 10 gat bolsun, 100 gat, 1000 gat bina bolsun, şo ýokary galdyr. Ýa atym aralary, temperatura täsir eden atymlaryň aralary isleşem açylmaly hereketleri gizlenýärdi. Şol bombany öýüne gurdurýarlar we pul berýärler. Indi sen şoňa näme diýip atlandyrjak? Özem men şu aýtýan zatlarym 8-nji klass ýa-da 10-njy klass aralygynda fizika kitaplarda ýazylýar.
Yani bu zatlar yönekay zat. Yani biz şunu bilemiz yok. Vatandaşa bu aýdylan zatlar pikir etmem ullakan bir bilim ya bir öğrenmek gerektir deyip yok. O zatlar yönekay zatlar, iň yönekay zatlar. Yani biz yaşı 40'ı 50'ne geçen adamlar, 30'u geçen adamlar näme üçindir şol bombany öýünde gurdurýarlar we pulun berip taňry ýalkasyna aýdyp goýberýärler. Yani sonu näme? Sonuna aýdaýyn, men bu misaly näme üçin berýän? Sonuň senin ölümdür. Göne. Giňişleýin seneden wagtyň ölüm. Hawa degradasiýa nämesi netijesi şodur. Seni ölüm alyp gitýär. Özüňe bilemok, sen pul berip gerek bolsa özüňi öldürýän. Ya da çapak çalıp özüňi öldürýän. Ine degradasiýa näme? Yani birinciden aç kalmak var. Yine bir adam aç kalıp biler. O fiziki taraftan gerektir. Yani düşünce, akıl, ruh tarafından adama informasiya, bilgi gerektir. Kim bilgi aç kalıp gördük mesela. Şimdi aç değil mi? Aç sözü belki o tayda yanlıştır. Ben o sözü bilemok. Sevemenim bir cahil. Son için yani beyin bilgisiz kalan vakti adam birazcık rahatsız olmalı şoňa, men pikirimçe. Yani biz hiç hili rahatsız olamaz. O kim aýdyp biljek? Men düýünküden şu gün birazcık bir zatlary köp bilýän ya da düýünkü bilýän zadymdan şu gün üstüne birazcık bir zat goşdum diýip kim aýdyp biljek? Ya da bir ýyl öňküsü bilen özüňi şu günkü deňeşdirip gördüňmi? Deňeşdirip göremok. Yani biz üýtkänimiz ok hiç gelýär. 7-8 yaşçımıza şerini belki dünyanın tanıyaz, ağaç näme, kuş näme, yer, su näme, ine demalyaz, o howanyň nämediğini biz bilemiz o aslında. Kislorod diýäs, o kislorod näçe 17-23% kislorod, olar hem bilemek mümkin. Ýöne şu taýda kislorod däl. Esasy bizim demalyanymız howa diýenimiz azot has köp taýda. Ine şu zatlary öwrenýäs, ýeri gözümüz görýär, bulut var, gün var diýäs, ine şolary öwrenýäs we 50 yaşındaki adamım şu bir düşüncede, 7 yaşındaki adamım şu bir düşüncede. Arada hiç sada öğrenilmeye. O mektepteki okulan kitaplar, o muallimlere tölenen aylık, giyen, eşeğin, ayakkabın, sarf eden wagtyň hemmesi boşa gidiyor. Edil şu an nemesini gürleşdik aýdy. Sapara bilen ertir. Şu zatlar o boşa gidiyor. Wagt o bizde doğulan günü belleýärler. Yine jubiley diye 40 yaşadı, 50 yaşadı, yeni doğulan günü bekleyen. Sen ul olmak için böyle karnını doyurup ul olmayansın, ol hayvan mı oluyor? Karnını doyuya, gül yağlı, yatya, turuya, suyunu içe. Olam ul oluyor. Olam edil sizin yağlı. Daşan bilye, suvan bilye, hayvanan bilyeğindir şu zatlara. Gün yaşayan bilye, giyeceğini gündizi tapavutlandırıyor. Nämen yiyip, nämen içmeliğini bilye. Ve ne edip iyi içmeliğini bilye. Yine yani kuşlar nerede ne edip iyi biçmeli ol yırtıcı nemeler kuşlar ve yırtıcı hayvanlar vardır ne edip avlanmalı o zatlar olarım bilye. Edil bizim yağlı. Bizim dine şu zatı bilyas. Yöne şoň üstünü bilyas mı? Misal için üstü diýende näme bolup bilýär? Sen geljek. Yine oň üstüdür. Böyle ýene men ýaşap görün, men çağalarma näme galar. Ya da şu günkü men ýaşaýşym, men awlanýan, toplap ýan, bir zat edip oğurlap ýan, tapaw ýok. Men şol zaty nädip has, komfortmy we has ýokary derejege getirip bilerim diýip pikir edilýärmi? Hiç hili pikir edilen ok. Aýdyň indi men şu taýda bir meseleni täzeden gozajak we soň şu umumy bir näme sorajak da ildeşlerimize de, saňa da Saparağa da, o saparağa da son çıkış eden de belki näme dip berer. Yine birinci aýtjak zatym Niyazow gelen wagty 10 ýyllyk oku 9 ýyla düşürdi. 1 ýylcık aşağı düşürdi. Bunun netijesinde näme boldy? Dünýäniň hiç bir ýerinde 10 ýyl bolmasaň alan okdular Türkiýanyň daşynda. Türkiýe ýeneden şonu almany kabul etdi. Eğer şu Türkiye alma kabul edeceğini bilen olsa belki 8 yıla da düşürüp bilerdi. Yani Türkiye'nin hem almayacak derecesine. Yani şunu dine 1 yılcık düşürüp adamların yurdun daşına çıkıp gözünün açılmanın ön alındı da yine onu Niyazow etti buna. Okey Niyazow etti deyip aydiyas yani Niyazow'un aňyrsynda duran pikir kimin pikiri? Yani Niyazow'un onun ýaly biz Niyazow indi tanayas yani
gürleşinden ya da Halmıradağ'ın, Saparağ'ın ya beylek yaşlıların gürrün verişinden Niyaz'ın onun yazatları aklına gelmeliler. Niyaz oturur o hekaye ertek aydıp beren bir neme şahsiyet ama ölme o gören söyleyen şahsiyet. Indi tapağı yok o Niyaz'ın arkasında kim bolan olsa da yani şuna bilimin o önemliliğini aydan adam o boldu mu kan yani eştemiz yok da. O şu bilim o 9 yıla değil o gerek olsa 11 yıla çıkarmalı diyen oldu mu yani. Ve şu atlar o en azından o bilimin altyapısı var da. Muallimler var, kadrlar var en azından. Doğru değil mi? Yani mesela ben şunu alıp fikir ediyen bir muallim okuvchi yetiştiren vakti köpeltmek 2 derece yukarı deyip hesaplayan mesela yetiştireceği çağı muallimin 2 hissesi olup yetişeymeli. Yani içinden o 1x yetişiyor. Yani şu onun bilim düşünce derecesi muallim kıyını 2 hisse o 2 nemetmeli, katlamalı. Şunu alıp fikir ediyen yönü bu zat o 2 hisse o bölmek olup gitti. Yani şu zada o dur deyip o bilen adam ya da adamlar o bolmandır. O bolan olsa bize eşiterdik vatan dönü deyip yo dertiler ola. Yani şol mesele var arada vatan dönü deyip o yurttan çıkarılan ya da yo edilen adam göremiz yok da eşitemiz yok. O toprağı o hususiyetçiliğe verecek olayan deyip kovulan adamlar var. O meclisi içinde o meclisin düzgün tertibine o boyunca hareket edecek olayan deyip kovulan adamları eşitip ondan sonra daşarkı siyaseti barada öz fikrini ve nahil olmalısını aydan adamların o kovulanlığını yo edilenliğini eşittik. Yani bilim barada eşitmedik aydın. Ne için yani bu zat? Yani bu tayda indi ne mi oluyor? Bu ildeşlerimize de sonra bu zat. O ildeşlerimiz hem öz fikirlerini aydıp bilir ya öz özüne sorap bilir şu zatları. Kim şu nemeni ettiriyor şu zatı haysı bu iş ettiriyor. O güç bu o şahsiyetten bolup bilir. Yani güç de yani neticede güç o neme var olsa da. Kemine berde bir planlı men fikrimçe edilen bir zat var da yine informasyonu kesmek demek. Ol elbette başına diktatör getirip bilerler. Men Urvan golunu halk ya da ilat saylanı onu hemmemizden biliriz. Saylamadık biz onu. Saylav diyen zat yok. Saylav mekanizmi olmadık bir yerde saylav geçirmek neyce derece aklına sığıyan zat. Yani saylav mekanizmin yok senin. Yöne saylav geçiriliyor. Bolan zatlar olur Türkmenistan'da. Bu zat bolup yor. Onu men yöne kaydil daydayın bağıştan vatandaşlar yani düşünüp bilmek için yöne kaydil dayken ol. Yine göz önletirsen öyünde hiç iyilik kazanım ocağın yok. Yöne sen ayttan yine men palavı pişirdim iyeli diyen. Sonra pişiren yankı gelliyeler oturmam yiyeniz. Ne mi yersiniz? Fikiriniz diye. Dine göz önüne getirip yiyip bilersiniz palavı. Yani bari yağlık edip. Sebebi kazan bilen ocağın yok yerinde mümkün değil şunu pişirmek. Mümkün değil. Ben olsam yani, olmazdım palavı yiyeceğim. Kazan bilen ocağın yoktu. Yani biz ona niyaz Kemine biz ona niyaz biz yine saylav geçirmeli, saylav etmeli. Yok sen saylav mekanizmini döretmen şotayda. Adamlarda saylavın neyemediğini düşüneceğini bermen saylavın saparı geçir. Yankı yok palavı yağlı buradadır ol. Ona da hiç kim sesini çıkarıp bilemem. Ya da sesini çıkaran yok. Ve şu zat vardır yine daşlar yurda çıkıp gözümüz açılıyor diye. Yani daşlar çıkıp nece derece gözümüz açılıyor vatandaşlar. Misal vereli Aydın. Yine geçen yıllarda bir ircan ettim. Ben Türkiye'de iktisadiyet utordum deydi. Yanlış mı yani olsa. O iktisadiyet okudum deyip can eden katıkan oldu. Yani birisi has beni hayran kaldırdı da. Göz açılıptır da yine o illeşimizin aydalı. İktisadiyet okudum, utordum diye son
Türkmenistan'ın de iqtisadiyetini düzeltmek için birinci dollar düşürmeli diye aytdy da. Yani indi bu ildeşimize näme diýmeli? Indi bu ildeşimiz bilen indi Türkmenistan düzeldip bolarmy? Iň bärkisi. Göz açılan aýdýan adam ine ýalňyş zat, yani dollary o düşürmek bilen iqtisadiýetiň arasynda az näme bardyr ya? Ara bağlanşyk bardyr. Belki ýokdur ama yani hakyky nämeler üçin ýokdur meniň pikirimçe. Yani problemi o taýda däl hiç ýeli. Şo ýyldaşymyz bilen aýdaly şonuň ýaly gaty käm bardy bizim ýüzleşdik. Men onu okudum, bunu okudum diýip o jaň edýärler gürleşýär. Belli bir wagtdan soň işler ýöremeýär, näme üçin ýöremeýär düşünüp bilen ok, yani wakalaryň aňyrsyny düşünüp bilen ok. Ondan soň şol elindäki bilýän zatlaryň ulanyp bir zatlar etmeli de täze. Zat öğretmeli. Etmeye goý, etjek zatyny düşünen ok yani. O düşünenden soňra edip bilmedik bolsa diýip aýtsaň iň bärkisi. Entek o etmäne yetmän düşünen oklar. Bu näde etmeli aýdyň yani. Yani şu mesele de vardı. Yani degradasiýanyň näme sözüne diýäsde ildeşlerimiz o täze hoşlanlary. Ama okudum diye ýöne aslında okumadık. Habary ýok. Aýdyň bilen ikimiz meselem iqtisadiýet okumadyk. Yani azırak kızıklansan düşünülmeyecek zat değil mi kendi fikri? Yani bize bir belki yani katağız bilyas, yüzley bilyas iktisadiyete. Yani şu bir zatı hasapla alışın çıkardıysa çıkarıp bileceği adamlar değil mi? Yani bir nemeni düşünmeli de ya. Aydın neme deyip fikri yani. Diye iktisadiyete aldık da beyleki bölümleren bari olup. Yine birinciden nämen aýdaýyn men. Men görýän problemim şu mesele barada biz okuwun näme diýine düşünemiz ok. Aslında okuw del on education bolmaly zat bizde. Yani bizde şol sözem yok, şol düşünce de yok beýlen çakda. Eğitim Türkçesi. Eğitim sözü sen edebiýatynda yok, sen dilinde eğitim sözü yok. Okuw diýmek başga bir zat. Bilim diýmek başka zat, ilim başka zat. Eğitim sözü başka zattır. Eğitim sözünün yok yerinde ve şol düşüncenin yok yerinde sen ne edip yankı mektebim olup bilýär. Bizdeki mekteplere de mektep näçe derece mektep diýip biljek bileme onu. Üniversitet asla olup bilmeýär. Asla üniversitetin olup bilmeýär. Hüner berýän belki hüner okuwlar diýilýär. Şol bolup biler. Bizim üniversitetden çoň ýalyrak bir wezipeni ýerine ýetirýär şu gün. Olam ýalňyş nämetde ýerine ýetirýär. Ýa-ni öndürýän hünermenleri aýdaly iqtisadiýetçi bolsa şol iqtisadiýetçi däldir ýa-da finansist bolsa şol finansist däldir. Şoň tersidir olar. Ýani rak ýalyk bir nämede öýjükler bolýar. Şolam adam içindäki öýjük ýöne seni ýok etmek üçin programmaly. Bizdeki hünermenler de şu yol etmek için programlanan. O nerede programlanıyor? Üniversitelerde. Üniversitede okan, üniversitet okamadıktan has cahildir. Beýle çakda şoň ýaly sebäp mektep okan adam, mektep bene bilim alýan, biz näme öwrendik? Türkmenistan baý döwlet. Bolýar sen şoň gaz bilen neftini baýlyk diýip hasaplayan bolsaň, ýöne ondan baý döwletler bar. Diňe şu zatlar hasap göz öňünde tutjak bolsaň. Ýene su ýankı nämesi bardyr. Su baýlygy bardyr. Suwa baý. Çöl bolmagyna garamazdan suwa baý. Suwa baý diýip sözlem ine muallim aýtdy. Muny muallim aýtdy. Ine biz okuwçydan bir zat talap etmäne soramana hakymyz hem ýok men pikirimçe. Şeýle muallim Türkmenistan suwa baý bir döwlet. Türkmenistanyň 85%-ni çöl tutýar diýip aýtmak şu sözlemi iki ýere getirip bilermi? Yani suwa baý we çöl 85%. Mümkin däl şol sözlemi gurmak mümkin däl. Ýöne şonu öwretýärler okuwçylar. Okuwçy muny alýar beýlen çatda okuwçylaryň enatalary da olary düşündirip, ýa-ni dogurlap bilen o zatlary. Mümkin däl enatasy da şol zady bilýär. Ondan sonra muallima Türkmenistan'ın içinde okuwçylar has bolup düşünýändir muallimiň ýalňyşyny aýdyp görňän näme etýärsiz. Men bir kitap var aýdyp gördüm de ýalňyşyny. Muallimden
birazcık köprek bilýän bolsaň şol göni sana ikili koyup bilýär. Yok ediyor seni. Diktatör da. Yok. Diktatörler yani. Olim, ne diýem, olim aslında begenmeli, şoň ýaly okuwçysynyň bardygyna sebäp şoň awraýy. Kimse sana öğretti diýende sen şol molimiň adyny tutjak da familiýasyny aýtjak, ine şundan öwrendim diýip biljekden. Molimiň wezipesi şo, ýöne bizdäki wezipe o del. Bizdäki wezipe şo klasda iň akıllysy molim bolmaly. Ýani çağa bilen ýarışýan molimler. Men senden akıllı diýip şonu suwd etjek bolýar. Wa. Yani bizim näme diýipdine prezidente gaharyn gelen bolýar. Prezidente gahar edin hem üçin sebäp Türkmenistan içinde ýa-ni maşyn ýarışda da birinji bolýar, onda da birinji bolýar. Bizim hemmemiz hem şoň ýaly birinji bolmak isleýär. Ýöne prezidentde mümkinçilik bar. Mende mysal üçin mümkinçilik ýok. Şoň üçin men birinji bolup bilemok. Men hem prezident bolsam men hem birinji bolaryn hemme zatda. Sebäbi bizim aklymız, ýa düşünjämiz jahilet şo derejeye gelipdir. Degradasiýa şo derejeye gelipdir. Indi aýdym ine şul jemgyýet ine döret diýil degradasiýa boldy çykdy ýani. Bunun içinden o Gurbangulydan gowusy çykyp bilermi? Gurbangulydan gowusy. Ya men geljek bolýanyny okudum. Şu barda ine aslında azrak çatışýaram. Şunun ýalyk degradasiýa bolan o jemgyýetiň içinde ýani degradasiýa bolmagyň netijesi jahillik bolýar. O jahil bir jemgyýetiň içinden o bir adam çykyp o halas edip bilermi bu milleti? Yani gowy diktator çykyp halas edip bilermi? Yok, mümkin değil. O yani şoňa garaşýardy jemgyýet. Yani jahil boldukça şonuň ýalyk ýöneköy o sadalaşdyrylan neme bolýar? Arzular bolýar. O gurtuluşyň nemesi bolýar kellesinde. Yani şo zatlar ýalňyş tarap. O netije bermeýär, ol arzudan başga hiç adam bolmaýar, hakykata geçmejek zatlardy. Ine bu beýlek tarapy bar, ine okey bolýar diýeli. Ýöne Niýazow wagtynda jemgyýet häzirkisi ýalyk o degradasiýa bolmadyk, ýani häzirkisi bilen deňeşdirende jahil däl. Iň azyndan o adamlaryň nemesi bardy. O samimiýeti bardy diýeli. Bir-birine garşy. O taýdan näme boldy ine. Oňam aslında sen jogabını berdiň, neme diýip o ýörüýte edilen bolmaly diýip aýtdyň. Hakykatdan hem şol ýörüýte bir zat bar. Başlangyçda ýörüýte başlady. Ýöne indi häzir buňa ýörüýteleşdirip bir zat etmen gerek ýok. Öz-özüni alyp barýar ýani jemgyýet. Ýani ýok edip barýar öz-özüne. Ine şu mesele barada aýdym. Bir giden neme barda, biz izarlaýasa, ine tasa diýip bardy. Oňa aýtdyk. Reklamasyny eden ýalan bolýas, ýani dogry zady dogry aýtmaly da. Bu adamlar ine dinleýän hem öňem dinleýärdim men. Bu adamlaryň ýöne aýdýan diýen zatlar dogry we netije ýok. Ýani bu jemgyýete peýdasy ýok. Bular kim üçin edýär bu zatlary? Bir ýerde bir zat o tutan yer barmy? Indi o bolýar diýel, olar indi köne öňkürek nemede soň ine täze bir zat bardy, ýol belent diýip ildeşlerine barlap görürsüňiz. Hakykatdan hem o gyzyklanyn YouTube'da ýol belent diýip bir kanal bar. Şo taýda her türlü nemeden çykýar. Men izarlayan olary köp wagtdan bäri. Aýdýan zatlary gowy dogry ýöne Türkmen halkyna hiç il peýdaly bir ýani şuňal bir zat bardyr. Psihologiýa barada gurrun edersiň, ýöne Türkmeniň psihologiýasy barada gurrun etmek aýry bir zatda. Şo neden oklar? Psihologiýa barada umum bir gurrun bar. Ýöne Türkmeniň psihologiýada meseleler bar da. Ýa-da aýdaly doktorlar çykdy bir gece. Türkmenistanda koronavirus barada o ýagdaý belli, şo wagtlar ýokdy. Ýani bunyň gelip ýetjek ýeri bardy. Biz aýdýas, ýani koronavirus bir nemetse bular ýüpüň ucunu ýitirse tapyp bilmeýärler, tapma mümkinçilikleri ýok. Diýdik we şo näme geldi-de şu wagt ýurdun içinde ölýänleriň sany gatykän hiç kim sanyny bilip bilenok. Ýani tahmin bir zatlar aýdyp bolýar. Meselem bir owada näçe adam öldü. Ýene başga bir owada näçe adam öldü. Şoň bir zatlar aýdyp bolýar. Ýöne şu zatlary doktor bolýan bolsa şu zatlar almaly. Ýani doktor bolýanlygyň
Cemiyete peyda vermeyen olsa ekrana çıkıp aytmağında kän bir neme yok. Neticede o senin ýalyk yine jahil bir kısan doktor yetişip bilir. Doğru değil mi? Yani sen şu zatları görelli olmalı da. Yani doktor olacak olsan bu işin yani şu tarafan var. Yani o yurdun içinde o koronavirüs krizisi bolup biler. Bu gidiş bilen bolup biler deyip aydıp bil yani onu doktor olmayan ama aydıp biler. Yani doktor olan ama aydıp bilen oktaşa zaten. Yani doktor olup şonu aydıp bilen ya da başka bir zatlar var. Mümkün değil de bu. Ne edip bol yayına şu zatlar. Ya bu bir näçe jogabı var da hemmesem doğru bolup biler, içindeki her bir doğru bolup biler. Yani neticede şu zatlar peyda eden ok. Bu cemiyete peydası diyen okşalarım. Kemine şol bilime men näme diýen bilim almak gatan satsat bilmek öğrenmek gatan satsat ol köp ýanky bir kitap okarsyň bilimli bolarsyň olan satsat. Ýöne soňundan bilimi sen nähili ulanjak ol sana bagly zat. Ýine o taýda ýanky degradasiýa öz miwelerini örkezip başlaýar. Cahilin, yani cehaleden içinden çıkan biri şonu özünün cahilliğine düşünmese, bilmese, görüp bilmese aynı seyreden o atı yani özünü görüp bilmeyen biri ona ne işte bilimi nemesi bolsun tapalı yok ol hiç saat öndürüp bilmeyen. Mümkün değil. Yenem yankı neme geliyor yani okuvçular okuya gidiyor okuya bilim alyan bilimini ulanyan bir yerde. Bir yerde ulanyalar mı bilimi? Hiç yerde ulanan o. Onda ne bolýar? Sen wagtyň sarp eden yankı çıktıcıların hemmesi boşuna giden bolýar. O beýle hem soňýarlar. Elbette öz günüň görersiň, okarsың, bilim alarsың, öz günüň görersiň, ol aňsady iş bir özüňe seretmek ýa-da bir maşgalaňa aýdaly bir üç şagaň bilen ayalyň var, olara seretmek gatan satsa. Ýöne sen yankı bir özüň ýa-da 3-4 kişiniň durmuşyny däl, müňlerçe, yüz müňlerçe, milyonlarça adamyň durmuşyny ütkedip bilýän bir nämeler döretýän adamlar bar da pikirler ýa-da şoňaly bir teknologiýa diýsegem kän bir dogry bolmaz. Ben çok pikir diýeň, düşünje döretýän adamlar var. Milyardlara täsir edip bilýärler. Ýekeci adam. Olam nämen esasında? Olam edil bizim ýaly adam, ütkeşik zady ýok, iki kellesi ýok. Ýöne öğrenen bilimlerini, yani informasiyaları doğru yerde ve doğru wagtda ulanıp bilýärler. Gayrat tapýar özüne şu zatlar aýtmagy da. Şolan bardyr. Şol zady döredip bilýärler. Beýleki nämelerde mysal üçin aýdaly islendik bir näme bolsun. Iň kynyndan ýanky medisinadan tut medisinada da öňden alymlar ýanky açyşlar edendir, öwrenilendir, bir topar isledýänler geçirilendir we şolan makalalaryny sen öwrenip soňa gurrun berip bilýän aňsatlar. Onuň üçin hatda doktor bolmagy da gerek ýok men pikirimçe. Hawa. Ýöne sen şol informasiýalary özüň üçin ýa-da öz ýaşaýan jemgyýetiň üçin näçe derece ulanyp bilýän. Yani ne şol soraw var. Son yine aydın men ikinci nemeye geçeyim. Son katı neme mesele bu ağır mesele. Indi bu zatları nereden çıkardım? Önkü gepleşiklerden esasen içinde senin aydan nemelerin var. Yani medeniyet neme, halk neme diyende de indi şu zattan neme çıkarmalı da. Elimizde bir kural var. Şu kuralları ulanıp analiz etmeli, netice çıkarmalı mı kendi yani. Yine o Türkmen diyen bir millet var. O Türkmen deyip o adamlar var. Onu biliyorsun. Yani Türkmen diyen bir halk var mı? Hazır. Şu vakt yani tarihten nemeden söz edemek şu vakt var mı? Ve gelecekte bu olacak mı? Nämçin aydan yine aydıp bereyim. Yani senin aydan nemelerini cemle aydıp bereyim. Şimdi halk demek o şu vakt dirgez berenler däldiňeje. Bundan öňkü ölenler ve bundan soňky doğulacak olanlar diýip aýtdym. Ine bunu beýlek sözlerle aýdaly. Yani halk demek
o halkın tarihi bolýar, geçmişi bolýar, ýagny ölenleri bolýar, ölüp gidenler, ata-babalar diýip aýdalar. Ondan soň geleceği olmaly bunun, nesil. Bundan soňky doğuljak nesil olmaly. Doğrudan bunu başka dillerle aýdanda o bir halkın bir medeniyeti olmalı, yani geleceği olmalı. Medeniyet demek, gelecek demek deyipdik. Doğru değil mi? Bir hem däp desturları olmalı. Doğru däp desturu. Bu zam däp desturam o geçmiş olýar, yani tarih olýar. O biz tarihte näme aldık şu wagt? O halk olup ve geleceğe näme berýäs? Geleceğimiz o bar bolsa da. O nädip bolýar bu zat yani? Ine şonu sorajak bolýan. Türkmen halkı değil bir halk var mı? Şu zatların nemesinde daş döwründe aýlansak. Türkmen diýip bir neme var. Millet var. O nemede hiç el nememiz yok. Yani Türkmen halkı diýip bir zat var mı häzir? Galdymy? Yok bolup barýam, yok boldumy? Aydın. Bana sonra berýän. O sana da sonra bu ýyldaşlarymyza da Halmyra da dinleýändir, Sapara da. Kemine indiýän Türkmen milleti aslında ben millet sözüne kendi düşünemem. Şoň üçin hem onu kendi ulanýanam däldirin millet sözüne. Ha, islesem näme edip bereýin? Millet o Arapçadan gelýär aslında ulus sözünün nemesi. Yani bir dili ulanýanlar diýmek aslında bir gan nemesine de girmeýär. Yani nemede millet diýmek köplenç o şol bir nemäniň içinde, kulturanyň içinde doğulan dili bir şol ýaly bir zat bolmaly. Millet sözünün nämesine düşünýän men. Yani näme düşündirýär millet, näme anladýandan men bilýändan ýöne. Millet häzirki ýagdaýynda dili ulanýan dili ulanýarmy? Ya da haýsam bolsa bir ideologiýaň aşagandaky bolup bilýärmi? Ya da haýsam bolsa bir territoriýaň içindäki, sebäbi sen aýtdygyň tarihdaky, başlangyçdaky millet düşünjesi ulus gelýär. Ol ýöne şuň künde hem döwletler döredi, imperiýalar ýykyldy, gitdi, ýöne millet sözü galdy diýeli. Üýtgemedi hiç gele. Ýöne şoň netijesinde häzir bugün biz millet diýemizde men kimi göz öňünde tutjamy bilmeýärligim üçin kendi bir düşünmeýän diýende ol sözü şuň künde bilemok millet sözüni. Yani halk meselesinde elbette kemine yine medeniyeti yıkan son şu yerde halk olup bilyen değildir. Eğer bir medeniyet yıkılsa, medeniyet vatandaşlar däpde Suriye kültür diyen söz değildir. Önküsa paran şu medeniyeti düşündürende kültür diýip aýtdyňyzda kültür değil ol medeniyet diýmek. Ve men medeniýetiň elbette bir näçe nämesi var. Men onu medeniyeti düşündüren wagtdan näme hakynda aýdandyryn. Esasan hem şol ykdysady medeniýet näme diýen aýdandyr. Ona aşan çizandyryn videoda sebäbi hakyky sözlerde finansak da esasan hem türkmen dilinde kendi edebiýat okumanlygymyz üçin käbir sözleri biz hem garaşdyryp bilýäs we halkyň arasynda da her kim dürli düşünýär ýa sözlere. Halk sözüni mysal üçin halk ayağa kaldı, halk yene oldu, halkı vatandaşlar, ol halkı görmek için sen köçeye çıkıp görüp bilmeyen, azından bir 1000 yıllık tarihim analiz etmeli, son bir zat deyip bilersin, halk hakkında, ne medyenliği hakkında. Ayağa kalan yerimiz yok. Halkın ayağa kalan yeri, Türkmen halkının ayağa kalan yeri yankı. Sonku nemesi Cüneyt Hanımka diyen. Hava Cüneyt Han, ondan. Sonda bir yıkıldı diyeli, ondan son kalmak niyetem yok. Ben fikrimce şu tayda da iyiyem näme gitti mi ki diyen bizim medeniyetimiz aşağına paltar oldu mu ka deyip fikir ediyen. Ol başka hile näme etmeli del sözleri in esasına vatandaşlar yankı degradasyon yine bir nämesini aýdaýyn kemine biz yine adam kiçi çağan alıp görün ente dil bilmedik ya da sözlerin manasını bilmedik çağa bilen siz bir iş edip bilýäňiz mi? İş edip bilýäňiz mi? Edip bilmeýän sebäbi düşünüşüp bilmeýän işlemek diýmek, bilelikde işlemek diýmek. Sen bir zat ses çykarýan, aňyrdaky şol sesi sen düşünjäň ol aslında o sözler seslidir, ýani ses berýän. Aňyrdaky şol sen alma diýen wagtyň onun kellesinde alma canlanmaly. Ýöne biz alma diýäs, garşydakyň kellesinde aýdaly bir horoz canlanýar. Şoň ýaly vatandaşlar gynansak da indi dili öwrenmän, dili bilmän dilin ayakta tutulmağı için, dilin gücü näme? Şahirler, yazıcılar. Indi siz bana aydın bir sany sonku 100 yılın içinde Türkmenistan'da yine şu şahir vardı, dile koşan borçlu değil.
Türkmenistan'ın dürlü velayetlerini Afganistan'daki Türkmenleri gezdi, İran'daki Türkmenler olaram bir näme del, musur del vatandaşlar. Olaram sen yankı nämeni dilini daşayan dil taşıyıcı değil ya da. Yine şolaram sen Türkmen dilin baylığı olur. Kim şu tarafları gezip şolarlanan bir yankı yaşayışını, dertleştiğini öğrenip dilinden yankı bir poema yazdı, goşku yazdı. Hiç zat yok. O zatlar dilin ösme için ve dilin yankı sözlerin türlü manada ulanmamazlığı için. Şu gün halk diye ona aytyan adamın nämediğini bilen ok. Eşitýän adamın başka bir zat pikir edýär. Döwlet diýilýär, düýünden başga zat. Hökümetde işleýär, hökümetde iş yok diýerler. Hökümet iş yerim, edarım, kerhanam, o näl bolýar o hökümet. O näl bolýar hökümetde iş yok. Ya da hökümet işinde işleýän diýme. Yani Kur'an sözleminiz ön sörüp görýäňizmi? Näl diýin? Ýatlanan o manysyna düşünmeýäňiz ýöne ýatlanan sözleri atyşyp gör. Indi kemine göz öňüne getir. Eger sen gürleşip bilmeýän bolsaň, nädip bilelikde iş edip biljek? Ya da nädip bir iş edip biljek? Gürleşip bilen o ýöntem. Aýdy, o şu taýda näme deýin seni edil şu diýere değişli bir gowur komentariýa bar da. Yine bile işleşip bilen o düşünüp bilmesen diye. Yine Ejenar Baýew diýip bir ildeşimiz ýazýar. Bizim tarihimiz barmy? Bir wagtlar bolupdyr. Tarihimiz Türkmen milleti bar ýöne Türkmen halky ýok. Halk dağıdı, halk agzyber däl gorkak diýär. Indi agzyber däl meselesine geljek bolýanda. Yine aýdyan ýerem şo taýy. Sen agzyberlik diýmek hiç bir millet aslında agzyber däldir. Yani bu agzyberlik sözü bilmedim. Bizde var, bir milletlerde var ýöne men gün wataryň nemelerinde kän şoňa dengelemek. Ýöne agzyberlik däl o zat bile işleşip bilmek. Sen bile işleşip bilmeýän bolsaň, düşünüp bilmeýän bolsaň ýa-da aýdysýaly. Ondan soň o işleri ýöremeýär. Soň işleri ýöremese de görýär, ay agzyber däl agzyber bolmaly diýär. Sen işe düşünmesen, garşy tarapam işe düşünmese, o iş edip bilmeseňiz bilelikde, o ine şo yerden gelýär, ýani bir gopukluk var arada bir. Aýdyň o sözüňe böldüm, ýani edil komentariýany okap durdum, senin aýdýan zadyň näme geldi? Yine bir sözün nämesini aýtdyň, agzyberlik diýen söz, men bir zat aýdaýyn, agzyberlik ýaly erwet bir söz ýokdur. Sögünçden hem erwetdir agzyberlik diýmek. Agzyň sözüň özü aýtýar, agzy bir. Hemmäň agzy bir bolmaly. Kommunist bolmaly diýärmi? Kommunist olmalı. Komünizmin bir nämesi şol agzyberlik diýmek. Şo taýda bardy, birleşiň diýip ol kommunist nämeler birleşiň aýdygan bilemek ýöne känden gelýärdi. Slogany bar ya komünizm. Hemme halklar dogandyr, ýene bir zatdyr, ýene bir zat. Birleşiň diýip ýüzleme. Agzyberlik öýrenjek bolsaňyz men bir zat aýdaýyn. Einstein diýip bir näme bar, akylly adam özem. Hakykatdan hem akylly adam. Agzyberliň näme agzyberlik diýen sözü ulanmankaňyz, şol adamyň durmuşyny tanan, ýani durmuşyny, pikirlerini tanan näle adam bolupdyr, nämeler edipdir. Şonda belki düşünüp başlarsyňyz agzyberliň näme diýeni. Agzyberlik men näme etdiňimi, nädip agzyber bolup bilýär adamlar. Kaçanda bir-birine garşy bolan wagtda agzyber bolup bilýärler. Aýdym. Isaac Newton bardy. Fizikada men onu näme diýip aýdym? Fizika dünýäsinde, bilim dünýäsinde edil peýgamber ýaly hasaplanýan bir adam. Şoňa näme diýär? Einstein çykýar, bir ýaşaýjy oglan Newton ýalňyşlypsyň sen diýär. Ýalňyş diýinden hemme zadyň ýalňyş diýär. Şonu aýdyp bilýär. Beýlekler hemmesi garşy çykýar, ama bizden näl bolýar, näme diýen, ýöne şoň ýanynda göz dostam şoňa garşy çykýar, o näl bolýar diýär. Sen näme diýen, aklyňy ýitirdiň diýerler. Ýöne soň bilelikde şolar, ýanky beýlek adamlar bar, Einstein'e garşy çykan adamlar. Einstein'den soraýar, näme üçin, nädip bolýar? O teoriya относительности ýalňyşmasam. İzafet teoriýasy. Şonda hemmesi bir-birine garşy adamlar öz pikirini orta atıp, pikirlerini ýanky bilelikde işläp, ýenedip soňundan suud edýärler. Einstein dogry aýtdy, Newton ýalňyşypdyr. Ne şoz adam agzy bir karşılık yapma karşılıklı bilelikte iş edilýär. Onda
Neme de aydın aydan zadında ene şunyal bir ağzı dürlülük o doğru bolýar sebäbi näme var bu taýda dürlü pikirler gerek, hökbany gerek. Ýöne şo dürlü pikirlere hemme kim düşünüp bilmeli. Şol bir zat bolsa, o hemmeň ağzı bir bolsa aýdaly, hemme o ağa ak diýär diýip aýdalýardy. Gara ak diýip aýdýar diýeli. Kommunizmde hemme ağzı birti. O ağa gara diýdiler, gara ak diýdiler de. Bir ağızdan ýalňyş zady dogry diýip hasaplap geldiler. Şo netijesinde de gysga wagtda ýykyldy gitdi. Indi şol köp bolan bolsa-da, dürlü bolan bolsa-da, biri bolmasa biri dogry nemäni çözüp bilerdi şo problemany. Ine kapitalizmde nähili aýdym. Her dürlü pikir öz baştakdyr hemme adam, hemme kim pikirini aýdyp, şu özüni suud edip kabul ettirip bilse, şonuň işi ýöreýär de. Neme diýilýär oňa? İkna etmek, o türkmençe sözü yok, şu ikna sözü nemede. Şonu edip bilsen işin ýöreýär. Ýöne ağzın birlik sistemasında, yani komünizm sistemaları ýalyk sistemada. O sen başka bir zat aýtsaň seni ýok edýärler. Yani şo zat dogrymy yani? Näme var? Kemine şu sözün manysyny birazjyk men üstünde dursam başlayan vatandaşlar kirleňize agardyryn. Ine biz işleýäs ekranyň arkasında kemine bir zat diýär, sapara bir zat diýär, halmyrada men bir zat diýär, beýleki bir zat diýär. Bizim hiç haçan ağzımız bir bolmady. Şoň üçin ine şu güne çelini bilelikde hemmemiz yani her kim öz pikiri, öz nämesi bolanlygy üçin biz şu pikirleriň garyşygy, pikirleriň sintezi diýile. Şu sintezin netijesinde geldik şu günlere. Bolmasa biz bir eýe mysal üçin diňe men aýdanym edilen olsa, ertir biri gün kemine aýdyp biler, aý men pikirimem hiç adam dinlenen ok. Biz diňe bir ağızdan näme diýäs, bir ağzı bir biz näme gerek men berdi diýip çykyp gidip biler. Hakykatdan hem eger diňe men aýtýanym bolýan bolsa, maňa kemine näme üçin gerek ýanymda, ýa-da saparaga näme üçin gerek, ýa-da beýleken bolup bilýän, men mysal berýän, ýa-da halmyradaň aýtýan zady dogry, diňe şoň aýdýan edilýän olsa, onda bizde halmyrada, ýa biz halmyradaga näme üçin gerek, ýa-da şoň ýaly düşünje döreýär. Onda özü aýtsyn, özü etsin diýilýän näme bolýar. Ýöne şoň üçin biz ene ekranyň arkasynda da gurrun edilen wagty ýanky öz tertip düzgünlerimiz var. Onuň käbir ýanky köpçülüklerin ýygnaklarym ekrana berilýär arada. Şo tertip düzgünleri bozman, ýöne her kimiň dürlü pikiri vardır ve şol zat bolmalydyr. Ne şol zat bizi ayakta tutýan bir zat ve öňe gitmemize kömek edýän bir zat. Biz ağzı bir bolup onu baştan bilýärdik ve başta da şo zat bardy. Men şoň üçin şol halmyrada bilen sapara bilen başta tanışan wagtlarynda da ine şol zat meni has höweslendirýär we has güýçlendirýän zat meni şol zat iş eden wagtym. Men bir zat diýen wagtym hökman şoň garşylygyny men isleýän şonu. Yok ýalňyş diýip biljek adam bolmaly hökman suratda. Hemme zady bilýän diýmek ol eýem ýanky jahillik diýmek, jahil adam elemiň sirrini çözendir. İstendik sonra ver jogap berer. İstendik sonra jogap berip bilýär. Özem dogry jogap berýär da öz üçin. Ýani goşadyrnaň içinde dogry diýen. Dogry jogap berip bilýär. Ýani şo bolmamak üçin men hemişe dogry ýani ýalňyşmak gowuz atman üçin. Şondan bir aýtjan olsa men şoň bilen işler. Bu iş dünyası hem şoň ýaly. Ananyň men iş dünýäsiniň içinde şu günde işlep ýörüm we şo taýda da dürlü pikirler var ve şoň netijesinde işlep bilýän, gazanyp bilýän, baýap bilýän. İldeşlerimiz hem näme ýazypdyr? Täze Türkmenistan näçe ýyl garaşmaly? Onu da söýläň diýip ýazypdyr. Täze Türkmenistan. İldeşlerimiz hem Täze Türkmenistana garaşýar. Ine biz hem şu taýda nämäniň gurruna edýäs? Täze Türkmenistany gurmak üçin gurmak aýdym biz hem gördük, ýani bir ütköşük bir zat ýok, döwletiň işleýiş belli bir mehanizmlary bar, hemme ýurtda bir. Ýöne şonu işletmeýän zatlar bar. Ine biz şu işletmeýän zatlaryň üstünde durjak bolýas esasen. Ine şonuň içinde de degradasiýa bolan jemgyýet bar. Olam halas edilmeli. Degradasiýa edilen biýada bolan jemgyýet halas edilmeli. Ondan soň Täze Türkmenistanyň içinde ýerini alyp bilýär. Ýoksa bu işler ýöremez.
Täze Türkmenistan'a ine sizin elinize berseler, bizem şoňa değişli häzir çelliyinem. Ýok edip bilers. Biz bilemiz o bizim içimizdäki potensiallary dogry dälmi? Täze Türkmenistan'a garşy. Ýok edip bilers. Ine neme däl, döwlet gurulan zat, yani dünýäde ine 200 häzir wagtda 200 sanap misal bar. Taryhy hemme zady goşsaňyz müňlerçe döwletin gurulup ýykylşy bar. Tarih kitaplar bunu ýazýar. Esasy zat bu taýda o näme zat o şo döwletin gowy işlemegine päskel berýär. Şo zatlaryň üstünde durýas biz nemede. Ýoksa köp bir nemelerini gurduk, pudaklaryna aňsat däl biz aýdyň bilen oturup bir neme etsek, gözleyişini geçirsek, aňyrdan bärden onuň bilen bunuň bilen gürleşsek, soň nämenin nädip ediljeğini hem görüp bilýärsiz. Yani diňe bizde hemme kim onu görüp biler. Yani şo zady nädip ayakta tutmaly. Şo zady nireden o zeper yetip biler. Ziyan yetip biler. Şo zatlaryň pikirini etmeli. O Täze Türkmenistan o gurulýarmyş, o al çemedanyň gidele diýilen zat ýok. O mümkin hem däl. Hemme kim o düşünäýmeli Täze Türkmenistanyň o guruljagyny düşünmeli birinciden o gurulandan soň içinde nädip ýaşajagyňyzy. Yani o taýda meselem iň bärkisi aýdyň bilen bir kezek salgyt meselesinde o salgyt barada gurrun edilende kommentariýalar köp ýazylýardy, görýärdik. Şo barada. O salgyt o tölemek diýmek o Täze Türkmenistanyň müdimligi diýmekdir. O salgyt tölemeseňiz o Täze Türkmenistan bolmaýa, o sizi soň gowrajak bir gurama da ýok, hiç adam ýok. Ondan soň halk bolmakdan çykyp o Türkmen bolarsyňyz, yani başga bir neme bolmar. Türkmen bolsaňyz hem o bir nesil, iki nesilden soň ýitip gidýär bu millet. Şonuň ýaly neme bar? Bir sana neme var diýen komentariýa ýalňyşmasam korrupsiýa barada ýazypsyňyz arkadaşlar. Men onu tap bilemok şu wagtda. Ma şu taýda barmy ta? Hawa. Korrupsiýa meselesi, men korrupsiýa hakynda bir zat aýdym. Dünýäniň ýerinde bolsa bolsun tapagy ýok. Korrupsiýany döretgen näme? Yani korrupsiýany döretgen zatlar birinciden bilimsizlik, ikinciden hem yankı döwlet mehanizmi döretýär korrupsiýany. Onu adamlar döreden ok ya da adamlar eden ok, on ýaly düşünje, ýalňyş düşünje, gaty ýalňyş düşünje. Edilýär hawa. İşe giren adam Türkmenistanda aýdaly bir ýere işe giren wagtda şol adam eýýäm şol korrupsiýa ýa-da para almak diýen olam korrupsiýanyň bir görnüşi, şonu etmek üçin işe girýär. Yani işe girme maksady şol. Indi şol maksat bilen işe giren adam, onu özü boyuna alsın almasın ya da bilsin bilmesin tapagy ýok. Şo maksat bilen bir adam işe girse, başka iş edip bilmeýär, maksady belli. Elindäki instrumentler belli. Soň diňe şol iş etmeli bolýar. Ýöne onu aýyrmak, ine korrupsiýany çözmek diye, korrupsiýany aradan aýyrmak ya da ýok etmek korrupsiýany, onu dolu ýok etmek mümkin däl, isteseňiz hem islemeseňiz hem sebäbi döwlet bar ýerinde korrupsiýa bolar, çok mansur. Döwlet institutynyň bar ýerinde korrupsiýa bolar. Şu günem dünýäniň ýagdaýyny belli zat, ertir belki döwletleri ýok bolup gider, başga bir sistema gelen ýagdaýynda korrupsiýa şonda 100% ýitip biler. Ýöne azaltmak üçin, şu günkü Türkmenistanda aýdaly korrupsiýanyň nämesi 90 diýeli, 100 baldan 90 diýeli. Şonu bir 5'e getirmek üçin ýa-da şo derece azaldyp bolýar, göze görünmejek ýa-da ziyan vermejek şekilde azaldyp bolýar. Ona etmek gatan sat bir zatdır. Yani o problema değil. Haýsy döwletde eger korrupsiýa bar, bizde ne çözüp bilemiz o problema diýen solar yalan zat, özleri hem şonu isleýär diýmek. Adamlar isleýär, başda oturan isleýän o, prezident isleýän onu, adamlar isleýär, halk isleýär. Şoň üçin bar şu taýda korrupsiýa. Onu çözmek hem gatan sat korrupsiýany. Yine adamlar da ölen olsa 2 milyon adam Türkiye'ye geldi. Ne için hiç kaysın $1000 öyle işe giremem Türkiye'de. Aileniz hem ki. Yani $500 için aile aileniz. Ne için şu $500 için $1000 verip gireniz. O da gaytayım aileniz azalsa işten çıkıp yani. Başka iş gözleyip ona gir yani.
Yani şol adamı, şol bir adam Türkmenistan'a girip Türkmenistan'a koyan günün nämetde iş tapmalı diýende hiç kim bilen barıp iş soran yok. Birinci pulun cemleye, sonra bir iş görüşmesine gidiyor. Şol bir adam. Ýöne Türkmenistan'da alyan aylyga mas işleyen sağ adam eken. Ýöne şonda da şo pulu berýär. Ol hasaplap görse ýöne matematika bilýän adam hasaplap $5.000 berip işe girdin. Sen aylygyň şo taýda $150. Näçe ýyl işlemeli onuň üçin $150 iýjeň var, ýolun var, giýjeň var. Şol iş üçin sen çykdyjyň her bir işçiniň çykdyjysy bardyr. Watandaşlar şonu ýatdan çykarmaň. Siz iş üçin ýöne bir zat aýdaly ýola awtobusa minip pul berýäňiz şoňa. Şonam iş üçin etýäňiz. Alyan işiňiz üstüňizdäki şolam iş üçin edýäňiz. Ýöne şoň $5.000 toplamak üçin aýdaly 15 ýyl wagt gerek şol adama. Ýöne şonda da şonu berýär şol. Näme üçin sebäbi? Mecbur sen. Sen aklyň hemme zadyň şoňa öwürler şo taýda. Ýöne o beýleki nämeler korrupsiýany çözüp bolmaýan bir aýyň işi. Bir aýyň işi. Ýöne onu korrupsiýany gözökçülük bilen çözüp bolmaýar, kontrol aparatlary bilen çözüp bolmaýar korrupsiýany. Ýok, mümkin-de. Ol ýalňyş zat. Ez korrupsiýany çözüp diýip bir sany korrupsiýa garşy bir gurama döredersin. Ýöne şo taýda näme bolar? Korrupsiýa köpeler. Sebäbi ýene bir sany gurama bar korrupsiýa. Sistema goşulan bir gurama bar. Näçe köpeldikçe korrupsiýa etmäne de mümkinçilik artýar. Soň oň üstünden hem prokuraturany goý, oň üstünden hem ýanky ondan olarak bir aýdaly konstitusiýon sudyň bir derňew nämesi ýaly bir mexanizm goý. Oň üstünden ýene bir mexanizm goý. Şoň hemmesi näme bolýar? Korrupsiýany köpeltgendir. Kontrol mexanizminden çözüp bolmaýan mümkin-de. Ýöne oň öz usuly bar, çözülüş olam gataňsatdyr. Ýani ediben bolýar hem ýanky ilat üçin peýdaly zat, hem geljeň üçin hem peýdaly. Korrupsiýa ýatdan çykarmaň, ol elbetde sen üçin gowudur. Ýöne ýanky halk diýäse biz halk üçin gaterwet zatdyr. Sözüň manysy hem şoň ýaly ýok etmek, umumy ýok etmek diýmek. Manysy şol gönü sözüň. Korrupsiýanyň içine näme girýär? Ýanky paraxorluk girýär, garyndaşparazlyk girýär, ondan soň nepotizm näme bolýan bolsa. Şo bar millet parazlyk hem şoň içinde. Ne şu zatlar korrupsiýa nämeler görnüşleri bir näçe 7-8 sany görnüş bar. Men o hemmesini bilem okpur. Ýöne iň köp ýaýranlaryny bilýän diýen. Maşenistler de şoň içinde birini aldap bir zat edýän bolsam. Men sanda zat diýem. Näme bolupdyr da? Atasporu diýerler bular. Şu zat bolupdyr, birini aldap pulunu almak. Näme? Şonu etmesen o näme adam hasap edilmeýär ýalakrak bir näme bar. Üstünden gülýärler. Näme korrupsiýa garşmasaň üstünden gülýärler. Şo derejäge gelipdir. Ýani degradasiýanyň nämeler ular hem ýene-de suutnamalar göz bilen görülýän taraplary. Degradasiýada kemine hemme zat tersine bolýandyr. Degradasiýada bilimli bir adam basyş edilýändir. Aslında tersine olmalı. Bilimsiz adama basyş edilmeli. Näme üçin bilen okuyup. Ýöne degradasiýada bilimli adama basyş edilýändir. Aýdaly degradasiýada elde hakyky akyl taýdan ösen bir jemgyýetde bolsa, korrupsiýa eden adamy ýigrenýärler. Bizde korrupsiýa eden adamy töre geçirýärler, başynda göterýärler. Näçe köp ogurlap bilse, näçe köp adamlaryň hakkyny ýeýän adamy hemme de hormat goýýar, ýanky awruylydyr, töre geçirýärler. Ine tersine işleýär hemme zat. O Türkmenistana o birleşmesen o täze Türkmenistan nädip gurjak diýip ýazypdyr ildeşimiz. İş edip ya birleşmek diýmek däl ya. İksan samsygy birleşdirsen o täze Türkmenistan gurjak diýip bolmaz ha, iş etmeýän bolsa bolar. Sonra gaýtalap biljek mene bir defa. O birleşmesen o täze Türkmenistan nädip gurjak diýipdir. Ildeşimiz. Indi Serhat aýdyň jogap bermäke bu şu soralar näme de aslında bizim jemgyýetiň berip biljek soralar bu näme görmeli däl bunu gowy zat ýani aslında bizimle şu nämeler düzelip bilmegimize näme derejede aýdyp bileriz. Karşı tarap o ildeşlerimiz hem o gahar etmeli dälse türkmenleriň şu nämesi bar. Meniň aýdýanym bolmasa o gahar edýän ýalak bir kılığı var ýani şo zadan bolmaly däl bu nämedir?
pikir alışverişidir. Yani bu birleşmek meselesi öňden bäri gelýän bir problema. Ýöne birleşeli diýip çözülmeýän bolsa diýmek, o birleşmek meselesinde bir utopia bar. Yani bir utopia diýmek, o ýok diýmek de ýok yer. Yani utopik bir zat. Ya da başka bir problema var. O başka bir problema var olsa da, eğer bolmayan olsa da biz bunu bilmeli. Aydın demedik bilersin. Men şu birleşmek meselesinde nämen aýdaýynda öňe sapar düşündürýän o içkili peýdasy ýok ýaly birleşmek meselesinde. Birleşmek için birinci ayrılmalı vatandaşlar. Kim ayırdı, haçan ayırdı sizi birleşer ýaly? Yani ayrılan bir zat yok. Näme diýäs biz? Täze Türkmenistan gurulmaly. Täze Türkmenistanyň maksady näme? Men ona maýdyk geçeň. Täze Türkmenistan gurulmaly diýse bina gurup üstüne Täze Türkmenistan ýazýas diýen düşünje bolmasyn. Ol ýalňyş zat. Täze Türkmenistan diýmek bir mehanizm gurulýar şotaýda häzirkiden düýbünden başga hili. Häzirki sistemadan düýbünden başga meňzeýän ýekeje ýeri ýok. Ýöne şol mehanizmiň netijesinde biz şu günkü ilatı, Türkmenistan yaşap veren ilatını gowdurmuşda yaşatmak. Nesle, yeri, toprağı, baylığı, yankı, neftin, gazın, yine hazine, nesle şu zatları garant vermek. Onların imeli, içmeli, hudem almalı. Bizdeki zaman bir egoizm nämesi var. Her kim şunun özünü pikir edýär. Yani çağasını pikir eden o. Altını pikir eden o. Ol altına entek düşünýän adamam yoktur. Pikir edýäne men yaşap ölsem dünya utaryandır diýip pikir edýän adam. Olaryň haky ýokmu? Entek dowulmadyk çağalaryň Türkmenistanda şu taýda ýaşamana, şol nefti, gazy ulanmana ýa-da howasyndan dem almana haky ýokmu? Howadan dem almana haky ýok bar bolsa, näme üçin şu günkü howany zaýalaýar Türkmenistanda? Musur isleýän ýerimize dökýäs. O derýän gurap ýata hiç kimiň nämesinde de der. Yani bir umrunda değil. Kanallar gazylanok, hiç kim sereden okşo zatlara. Hiç kim sereden ok. Bu diýmek näme diýmek? Sen yankı neslin aladası yok ya da neslin gören ok diýmek. Bir adam öňünü görüp bilen ok diýmek. Indi nämen aýdaýyn? Birleştirýän zat näme bize? Bizim isleýän zatymyz şo dälmi? Ya başka biri başka bir zat isleýärmi? Täze Türkmenistan diýmegem şo zat diýmek. Şu günkü halk durmuşda ýaşamak, hak eden durmuşunda yaşamak. O durmuş değilse bir yaşar, ikisi yaşamaz ya da 5 yaşar, bir yaşamaz. Hak eden durmuşunda, adaletli, hak eden durmuşunda yaşamak ve neslimize biz garanti veriyaz. Şu häzirki Türkmenistanyň olmadı şu günkü ýalyp saklap, şu yerini, toprağını zaýalaman, howasını zaýalaman. Hazinamızda da şolar üçin birazcık bir näme bolsun diýip, şu nesil üçin işläp şolara bir zat koyup gitmek. Olar bizim çağalarımız ve Türkmenistan diyelim, yani halkın garanti olur. Halk olup bilecek olsak yine şu zatlar etmeli. Bizi birleştirýän adam yine şu zat men pikir edemek, bir adam şondan başka bir zat isleýändir diýip. Yani maksat şu değil mi? O diktatörü ayırmak, o zatlar hemmesi 2. 3. 4. yerde gelýän zatlar. Yani esası bir maksat olmalıdır. Yani bir zat üçün etmelidirse biz buna. Dine niyazlık diyen. Dine prezidenti ayırmak için etmeliler bu işleri. Olgugatda näme iş, bir kili dar iş. Sen beýlekini eden wagtyň şu Täze Türkmenistany maksat edilen wagtyň ol Gurban ol öz aýrylýar anyň. Yolları yankı yapık, açık, yene o zatlar ol sonku näme diýen çözülýän ya da hiç kili ollar problema da değil aslında hakykatdan. Yani biz haçanda şol düşünüp bilsek, men bilemek onu biz näçe derece düşünüp bileriz, kemine sebebi aýtýana birinciden gürleşip bilemiz ok, sözleri yok, sözlerin manasyny ýalňyş näme diýäs, gahrman sözü var. Vatandaşlar gahrman sözüni birinci öwrenin, soň ulanyň gahrman sözüni. Yine maftumulu kim diýäs, şahyr diýäs. Indi häzir kemine bir stan goş gelse men kemine şahyr diýip çapak çalsam bolýarmy şol? Maftumulunyň nämesini men näçe derece şonu düşünüp gördüňizmi, pikir edip gördüňizmi? Maftumula şahyr diýen, kemine de şahyr diýen, yani kemine diýen elemen garşymda oturan kemineni aýtdan başdan beýle bilen garşyp bilen. Şol ikisini bir ýerde goýmak dogry zatmy? İkisine bir söz bilen aýtmak dogry zatmy? Yani sözleri
bir bozmanda dilimiz var, yankı yıkılacak olup duran bir Türkmen dilimiz var. Hiç sadı koymandırlar, hem zat silip bir näme dil koyupdurlar bize. Eceyiz bir dil. O dildeki söz veren biz näme etýäs? Her hile edip onu bir manysyny düşürýäs, manysyny gaçyrýäs. Gahrman sözüni çoň ýaly bir her yerde ulanýas da. Bir iň erwet bir zat. Birazcık bir hormat koyun. Dille birinci nowatda şonu gorajak boldum. Mawa. Yok, gatyly problemalar var, aydın. Neme vardır? Ve hemme cemiyette vardır. Bir hereket vardır. O hareketin karşılığında köplenç sözler ulanýandyr. Mesela sağ olsun aýtmak ýene bir zat. Yani Türkmenlerde şu problema var. Yine bunu nemeler gızıklanýar da. Behavioral psychologist diye. Behavioral psychology diýip bir neme var da. Yani davranışsal psikoloji diýip aýdalym näme diýelim, o türkmençesine davranış sözüniň türkmençesi ýokdur, behavior. Özünü alıp barışda. Ya özünü alıp barış psikologiyası. Yok. Ya bir zat bilen garşylaşan wagt şoňa näle özüne reaksiýa berýär. Reaksiýalary näle, şol söz näme diýdi. O neme bolýar? Ine pikir edin, ýolda o görap bar ya, iki türkmen o garşy geldi, gipdi diýdi diýeli bir-birine. Normal ýöreseň ama bilýär. O dogry ýörap bolanokmy? Bu Türkmenistan'da bolýan zat. Yani başka yurtları nemedeli bağışlarsın, ova bağışlarsın deyip geçýärler da dünýada da. Bağışla diýmek emine kiçilige o zadı näme edip bolar? Edip bolmaz diýem onu. Bahtaman biri bağışla diýip bilmez. Näme diýär? O kurutoy adam bağışlamasa orası bolmaz diýär asan. O näme ildeşlerine Türkmenistan'daky şu cemiyetin köp bölegi kurutoy yani. Ama bir zat etsen o karşılığı ne şöyle alıyor yani başka yurda çıksanız başkaça yani bağışlarsın o bir zat oldu mu yine bir zat şöyle alıyor soraşıp hatta bir neme var aydın hayran ağlarsın Angliya'da iki maşin karşı karşıya geliyor aylam da şöyle alıyor neme aylamda o karşıdan gelen maşin beyleki maşinin yoluna düşüyor. Tiz geliyor. Aylap yetişmiyor da. Tizliği sebepli. Sonra beyleki o nemene yönünü burup o tarafını üyütküdüp yoldan çıkıyor. Sonra maşin ters öğrülüyor. O maşinden çıkan adam yine kamera var da maşinin nemesinde. Hayran ağlarsın çıkıp o hiç zat yok ben gowy o neme diye karşı taraf günahkar tarafa hiç zat yok ben gowy o neme ders ay çözers şöyle zatların gurun ne diye de kret yani karşı taraf günahkar tarafa gahar edene ya gaharı gelen o yani Türkmenistan'da başkaça hatta mesela bir zat öğretecek olsa ya düşündürecek olsa sen köp bilýärmi bu sözlerin hemmesi yine davranışsaldır yani özünü alıp barış psikologiyası diýip aýdaly aýdyn. Sözüm yok biz söz tapaly şoňa. Özünü alıp barış psikologiyası diýilen bir zat var. Ine şu zatlaryň barlygyny bilseňiz, bolup bitýän zatlarda da öwrenjek bolup bitýän zatlaryň köpüsine gülersiňiz. Hakykatdan gülkünç zatlar yani diýişini gysyp dinlemeli bolýan o gözüňi yummaly bolýan käbir zatlary. Näme üçin sähä garşy tarap düşden o garşy tarap näme isleýär? O Kur'an ulyny ýok etmek isleýär. Näme üçin ýok etmek isleýärden bilen ok. Sähä Kur'an uly göwnüne diýýär. Milli halkyň. Şoň ýalyk gelýär. Ýani Kur'an uly göwnüne diýmekden ötürü başga bir zatlarym edýär. Yani o zatlar gören ok ildeşlerimiz. Yani diýady diňe şonuň Kur'an uly dälligini, Kur'an uldan ibaret dälligini görüp bilen ok. O giden nemesi var, tohum tiýiji var. Onun arkasında, sahnanın arkasında neme var. Buların hemmesini toplap alan wagtyň ine analiz edip bu zat näme diýip sorap analiz eden wagtyň garşyňa Kur'an uly çykmaýar. Garşyňa guramaçylykly bir topor çykýar, jenaýet edýän bir topor çykýar. Hakykatdan o guramaçylykly planly, o erwet niýetli bir topor çykýar. Adyny dogry goýmaly bu zatyň.
Soň şu zatlaryň adyny dogry goýman Gurban ul diýip tuttursaňyz size Gurban uly ýok ederler, başga bir Gurban uly bererler sahnanyň arkasyndakylar. Ölenok, gidenok. Yerini aşyp durýar, çalyşyp durýarlar olara. Şonu ýalakrak näme etmeli işin içine girmeli. Yani şu zatlary düşünüp bilse ine jemgyýetiň degradasiýa dälligini aýdyp bileriz, dälmi, dogrymy? Aýdym. Yani şu zatlary o düşünüp bilenok, jemgyýetiň köp bölegi düşünüp bilenok. Okan bölüme, okan gatlagan, näme okany bilenok, aýdym. Okudum diýe, ýokary bilimim bar diýe. O ýa-da näme etmeli? Ine biz şu tarapan pikir edýäs, ine spesialistleri ýurdun daşyndan almak. Ya da yurdun daşından o edip bilsek beyin göçü almak. Beyin göçürmek. Yani içinde yok. Yani en kıyıska vakitte bize beyin gerek. Bilimli adamlar gerek. Spesialistler gerek. Näme etmeli? Eğer bizden, öz milletimizden o peýda bolmajak bolsa, şol işe de o baş goşup bilýänligimizi o aýtmak islerse yani şu taýda yer gelende. Kemineyinde bu yine degradasiýa ýanky diýdiň de, bu adamlar ne edip ýanky düşünüp bilmeli diýdim, şu zat dogrymy? Görüp bilmeli bolýan zatlary. Görmek bilen men pikirimçe yeterli dälmi diýen sebäbi görenden soňam şoňa garşy bir edip bolýar-da. Kemine garşy bir zat edip bolýar. Häzir ne edip etmeli, ýene soralar çykýar. Aýtsaň bize etýäs diýe. Ine men ýöne bir zat aýdym. Sen muallimyň etmeli işi vardır. Bilimi yankı nesle aktarmak, yankı bilimli, sowatly, ılımlı diýen ýaşlary yetiştirmek. Bu bir muallimyň etmeli işidir. Indi sen gidip şol işi edip bilmeýän bolsaň, aýlyk bersiler, näme bersiler, sen şo tak gitme. Sen muallimmi? Muallim bolup galjak bol. Ýöne köýzat, biz o kemine ýanky jenäçi topar aýtdan bolýar, ýöne sistemanyň içinde sistemanyň 95% ilatdan oluşýar. Yani ilat emele getirýär sistemanyň. O tarap näme aýtmaly biz aslında o şonu. Jenäçi topar 5%. Men diýjek bolýan zadym şol Türkmenistanda şu gün diktatura sistemanyň ýollar ýapyp açlyp ýene koronavirus tertip düzgün bozuk hemme zat korrupsiýa diýerse ine şonu emele getirýän ingredientler 5% jenäçi topar 95% ilat, yani biz emele getirýäs şonu. Indi siz pikir etdiňiz haýsyny düzeltseň ýa-da haýsyny çalışsaň şu sistema goýulaşar diýip pikir etýän. 95%mi ýa-da 5%mi? 5% çalışanyň bilen beýlik 95% onu ýene özüne meňzet ýa o jaýyň çıkarýar. Soň ýaly etmeli bolýar alajymyz. O başdaky näme gelýärse degradasiýa bolan o jemgyýetiň içinden Gurban uldan ütgeç adam çykyp bilermi? Ýa. Ulum ine aýdyň aýdýanam illeşler gaty ýerinde de o siz bolsaňyz o problemanyň ine iki bölüm o problemany 5% o bir tarap bolsun, 95%dan beýlek tarapda bolsun. O şu ikisi birleşýär, o diktaturany döredýär. Ýani diktatura demek o diktatordan ibaret demek däldir, yani karşısında o diktatorun o nemesini, gücünü diýelik, gücü goşadyrnaň içinde diktatorun gücü bolmaýandyr. Şonu o bar diýip bar hökmünde görüp kabul eden bir jemgyýet bardyr. Şu ikisi bilen bilelikde bolup bilýändir bu zatlar. O belli bir ýere çelle o gazanlar gaýnaman başlasa o adam ýykylýar. Ya o ýer aýry mesele, ýöne o aýdyň demesi sonra da o men aýdyň 98% o ütgetmeli, o 5% onuň içine garçyp o özü ütkep gider. Ýene bir zat aýdyň. Näme pikir edýär bu arada? Daşyndan beýin göç almaly diýdiň de. Indi men iň gorkuzan ýeri şu zat. Olaram ütkeder diýäm. Men şolamam degradatsiýa uğraymagy mümkinmi diýende sebäbi gözüňe netir? Häzir Türkmenistan içine vardı bir yankı akıllı bir kipti birine degen wagtda bagyşlaň diýip ötünç sorasa biri onun urup pulunu alarlar, men sana aýdyň. Yani ola adam ertirsen bagyşla diýmez. Ola maňlaýyna ýapyştyrar bir sana. Soň ýaly, yani beýnansak da bu adaptation diýen bir zat var. Şoňa bizim canlılar olamyz üçin şol prosese islesek islemesek boyun egýäs.
Yani daşkı näme göre özümüzü ýitdirýäs. Yani şu tarapy var. Yine ýöne bir zat Türkmenistan içinde aydaly turistem däldir olar, başka ýurtdan gelen adamlara näle seretýärler vatandaşlar. Yani daşı doğulu bir hili näme olara başka dünýäden gelen ýaly näme etýärler de özlerini alıp barýarlar bizde cemiyet. Ýöne daşary ýurda çykdyňyz ne kim sizin daşyňyz demlenip seredip aýagyna seret, eline seret diýen adam barmy size? Yani Türkmenistan'ın içine baran adam şoňaly boljak da. Onu kim edýär? Onam diktator etdi ýa-ni size? Şonu etmesem türmäge basarym diýämi? Ýok, onu özümüz etýäz, begenip etýäz o zatlary. Ýa-ni näme de ýene bir üstünden geçeýin, Türkmenistan üçin näme edip bilerin, şu zatlary düzeltmek üçin näme edip bilerin, hemme zat aslında kemine ilatın ya da şol cemiyetin elinde. Hemme zat şolun elinde. O yer gelende aýdaýyn aýdyň. Ýani ilatın elinde diýip aýtdyň. Ýani din demesine baglarlar. O Huda halasa bolar. Huda düzeltmek islese düzelder diýen bir nemeler bar da. Ýani bu dinde hiç bir ýerinde ýokdur. Men onu aýdyp bereyim. Kur'an-ı Kerim başdaky aýatlarynda geçen bolmaly da. O bir cemiyet o düzelmek islemedikçe biz düzeltmez diye de. Bulam dindarlara gelsin yani bu demede. Yani dindar deyip aytmayın ben onu. O dini ulanyp özün köşeştirýänlere gelsin. Dini sömürýärler de. O bir ýanky aýdyň aýşan bir ilat özü bozuk bolsa o kim düzeltsin onu diýen soragy gelýär de aýdyň. Şoňa getirjek bolýan, o aýdy beren. Şoň indi ýanky näme etmeli diýilen zat, näme üçin ilatyň elinde diýen kimine ine şu zat bardyr. Birazcık pikirlenip bilýän adam. Ýanky doktor bolsa saglygy seretmeli sen. Sen para almaly diýen näme ýok. Sen doktor dälsin onda. Sen kim bolsa da seretmeli sen şoňa pullu bolsun bolmasyn tapawdy ýoksa sen doktor bolan üçin. Yani sen bir adyň var aýna doktor. Şol işi yerine getirmeli. Polisiýa şotayda polisiýanyň işini yerine getirmeli. Hökmany suratda yerine getirmeli. Ol diktator sana buyrugyny yerine getirmeli diýen bir zat ýok polisiýa. Ya da kanuny bozýan bir zat buyruk berýän bolsa sen onu yerine getirmeli diýen ýerem ýok. Yani sen şol işini etmeli. İşini edýän adam barmy Türkmenistanda? Ol ýurduň düzelmegi üçin adamlar işini etmeli. İşini edýän adam barmy? Ýekeci adam görkezin Türkmenistanda ine şol adam işini edýär diýip. Eger sen işini edip bilmeýän bolsaň, şol işe gitme. Näme işin var seň? Mektepde ine çağalar bilim almak üçin uğratýaňyz. Ýöne çağaňyz bilim alan ok barlak görüň iň bolmanda en atalara ýüzlenýän. Çağaňyz bilim alýan okun barlak görüň. Çağany bir ýöne kiçik bir egzamin edin. Egzaminden soň bir aýdan soň täze bir egzamin edin. Şol ikisini tapawdy ýok bolsa çağaňyzy okuwa uğratmaň. Ine şonda düzelip gitdi bu zatlar öz-özünden. Ýöne biz näme etýär? Höwes bilen çağany uğratýar, näme üçin atstat kagys gerek-de, soňra diplom diýip bir kagys gerek. Şol kagys nan çörek beren o sizde. Akıl berýär ona. Akıl bilim bermeýän bolsa şu üniversitede 10 san diplom beren bilen peýdasy ýok. 2 diplomum bar diýenler bar da, 2 diplomum bar. Awa bar, näme peýdasy bar sana 2 diplomum bolan. Näme peýdasy boldy diýeli hatda. Boldy. Bu okuwa gidende hiç kimem bilim üçin giden o. Bizde näme diýip professorundan tut beýlik. Hemmesem okatýan ýaly nämesi bar, howa berýärler, okatýan diýip pikir edýärler, okuçam öwrenýän diýip pikir edýär, başga hiç zat. Ýöne okatýanym ýok, öwrenýänim ýok. O işleýän bolýarlar. Beýleklere aýlyk beren bolýarlar. Ola işleýän bolýar, ýani arada hiç zat ýok. Ýok hiç. Ine şoň netijesinde de erbet ýaşaýar. Yani bu zatlar sen kanuny bozan ama men işlejek däl diýip bilýän hakyň var sen. Men şol işi işlejek däl, aýlyk gerekli. Eger sen şoň ýaly polisiýa bolup ondan erse bolýan bolsaň, beýlek adamlar polisiýa däl ýöne günni görüp ýörer bir zat edip. Bir zat edip günni görýär şolar. Sen diýmek şonça da ýokmu? Gidip şo ýalan iş edip pul alyp ýmeýlim sen. Aydın şu taýda ýuwaş gutaralım kendi yani o yerlere değdik ne illeşlerimize öz pikirlerini, düşüncelerini yazsın ya. Mesela biz çıkış edip aýdýas bir näme ýok, konstruktiv bir pikir aýdan illeşlerimiz ýok yani.
mesela bizim aýdýan zatlarymız o ya 100% doğru bolmaly ya da 100% yanlış bolmaly, arasy ýok. Şonu ýaly bir zat çykýar, ýani aýdýas o dogry hökmünde kabul edilýär diýip pikir edýäs, ýani dogry bolmagyny biler. Onu hemmämiz bilelikde pikirlenip görelim. O däl bolsa o dogrusy näme? Şonu ortatyň ýene täze Türkmenistana şonuň ýaly taýýarlyk görelim. Yani o täze Türkmenistan'ın nemelerini, mekanizmlaryny, sistemasyny hemme zadyny gurmak aňsady şonu biz edip görsen näçe wagtdan äräň gutar berjek näme geldik. Yani ine cemiyet meselesi var, ine degradasiýa bolan cemiyet meselesi. Bunu halas etmeli, ne? Halas etmek üçin ine siz aýdaly cemiyet kömegi kabul etmeli. Benim pikirimçe doğru değil mi? Doktorun berýän näme diýerler, nazначение diýerler, ha? Nazначениесini o kabul etmeli. Biz doktor diýip aýdamyz ok, ýöne bu işin o doğru tarapyna iň soňunda o görüljek de, öğreniljek. Öğrenýärsen biz bu zatlary. Şonu ýaly aýdym. Mene demetdim. O kimine onda benim hemen aýdaýyn da şol kim şo nämeden öň ýazylan bir kitap var. Syn mı? Haýsy? Bir Xitayly bir näme ýazýar. Before Christmas diýerler. 300 ýyl mı 400 ýyl öň ýazylan kitap bolmaly. Şol kitapda geçýär näme diýe bir ýa-ni bir uruşy ingo üstünlükli kazanmak diýmek, uruşa girmeyen kazanmak diýmekdir. Yani uruşa hiç girmeyen ýöne kazanýan. Olam näle bolýar ine şol nämede seretsen. Ine şuňa ýaly ýollar bilen bolýar vatandaşlar. Informasiýaňyzy kesýärler, okullar 9 ýyllyk ederler. Tamam bire okuw sapap öwreden ýaly bolýandyr, beýleksem okan ýaly bolýar, ýöne arada hiç zat ýokdur we şu günkü ýagdaýymyza sereden gazımızı, neftimizi biz özümüz ulanyp bilýärmiz ok vatandaşlar. Ýöne bir zat çıkarılan gaz, gurulan proyektlerin hemmesini hasaplayın 30 yılın içinde ve Türkmenistan'a şu günkü karzlarına seyredip görün. Evet, düşünmesen, bilmesen, sen basıp almak gerek de näme için basıp alsın, näme için gelip sen uruş etsin olur, haçanda beğenip berýän da isten zadyny. Xitay'a gaz satýan näçilden beri ve karzın hem var ýene. Ýenem köpeler o karzı. O mene gatdyş ol näme tarapyndan arkaýyn jo Xitay'a karzymyzy entäp köpeler kemine. Ýöne gaz hem bereriz. Pul hem bereriz. Ve biz garaşsız diýeriz, bir tarap diýeriz. Biri gittiňe degen wagt şoň üstüne topularsın. Ýöne hakyky seni sömürýän adam o grada ýöne hiç zat sarp etmän. Hiç güç, hiç tat sarf etmen sen elinde kem mezadın alarlar. Soğun ertir amileri akmaz belki. Avgalar çekke beyle. Yine uruşam yok, hiç adam yok asmanımıza masuda. Ne şeydik cemleyin men. Aydın sağ ol. İyileşler. Size de sağ olun. Sağ olun vatan.